Ayalım yolundan azaçtı deyip hatına başlan patbişimin hatın size yetir yarın. Netice özünüzden mehribanlar. Men maşkalada yek oldum. Menden kiç 3 tane ayal doğanım vardı. Maşkalanın yek oğlu olam son kakama kömek edecek olup elimde varma etkedim. Men halaşıp ayalım ile durmuş kurdum. Durmuş kuranımızdan sonra 2 tane çağamız oldu. Bir oğlum bir kızım var. Çağamız olandan soň ayalım bilen, ecem bilen kakamın razılygyny almak, hyzmatyny etmek baraladamızdy. Ýöne kakam aradan çykan soň maşgalamyz öňküsünden horluklara sezewar bolawurady. Meniň ýeki özümiň işläp gazananym maşgala ýetmejek bolýardy. Ayal doganlarymyň birisi durmuşa çykdy, ikisini entäk durmuşa çykan okdy, durmuşa çykarmaldy. Gyz çykaranda da näden de harajat bolýar. Ol harajatlaram meniň boynuma galdy. Ejeme mentäk pensiýa çykmandy. Men şeýdip işläp maşgalany başardygymdan ekläp saklajak bolýardym. Ýöne maşgalamyzyň ýaşaýyşy öňküden peselenligi bildirýärdi. Ayalym diňe nägilelik bildirýärdi. Maşgalamyzyň ýaşaýyşyndan nägile bolýardy. Ayalym kakamyň dostunyň gyzy bolan soň men onu özüm halap aldym. Kakam alyp bermedi. Ýöne kakam gowja bizi gurpluja saklaýardy. Ayalymyň kakasam gurplu maşgaladylar. Gow maşgalada, gurplu maşgalada önü bösen soň horluklara döz gelmejek bolýardy. Iyesi gelen zat iyip geyesi gelen zat geyip ýören adam ayal dogalaňam ýük bolýar, aýrylyp çykal diýip köp aýtdy. Men näçin aýrylyp çykaýyn, ejemi ayal dogalamy goýup gidip bolmasa diýip ayalym bilen çekeleşýärdik. Maşgalamy ekläp ayalyma da men tak geljeň öňüňde gystanma. Bugün men gyz dogalaryma kömek etsem, ertir olar maňa kömek eder. Beýdip naşükür bolma diýädim. Ýöne ayalym naşükür bolan bolmaly. Kanagatsyzlygy, açgözlügi ayalym ýolundan azaçdyran bolaýmasa. Men şeýdip işleýäkem hem söwda etdim, hem daşyndan garawulçylyk işini edip başladym. Garawulçylyga da gitýärdim, söwda etýärdim, başardygymdan düşöwündümiz artdyrjak bolup hereket etýärdim. Näme de bolsa maşgalamyz azaçyk özüne gelip urady. Ejem janam çörek yapıp satıp, sygyr, towuk seredip, gelinim bilen, gyz dogalarym bilen maşgalamyzyň otur butur işleri bilen, mellek bilen girdeýisini artdyrjak bolýardy. Şeýdip maşgalamyz guruplanyp urady. Men günümden nägile däldim. Ayalymyň ýeke gezek aýagyny gyşyk basan ýerini ýa nito hereket eden ýerini görmedim. Şonuň üçinem hiç satda guman etmeýärdim. Men köplençe işte bolan soň öýden habarsyz gezýärdim. Ejemem gelinekän sütüm bolmaly diýen bolmaly. Ayalym ejemlere gitjek diýip köp gidip gelýän eken. Bir gün ejem maňa sen şu ayalyň ýöne ejelerine gitjäbelin, göwnüne tegmejek bolýan, degmeli boljak öýtýän. Gaterwet gaharym elýär, öýüň işinden gaçyp ejelerine gitýär diýip iýgendi. Çağalaryna alyp giden ok men çaga seredip öýüň işi bilen kösenýän sygyrlara, towuklara seretmeli diýär. Menem aýalyma aýsam gyz dogalaň näçin kömek eden ok olaram seredişi bersin-de. Ejemler geldiğinde gelip barmajak bolsam bolýarmy diýip uruşýardy. Kän maşgalaň dawasyna goşulmajak bolýardym. Bir gün dostum maňa seniň aýalyň kafede gördüm, kafede kabinaga girip gitdi. Welin sena kafeye giden ok, olam kafe kabinaga girip hezillik edip ýömükäýä, guman imandan aýrýar diýerler dostum. Ýöne bir hili men soňky döwür aýalyň hakda ýakymsyz gepler eşitdim. Dost ýüze diýerler, aýtmasam bolmaz, seniň awraýyň döküp ýören bolmasyn ýene diýdi. Men ilk gaharym geldi. Soňam dostum çyny bile aýtýany bilip indik sapar şon ýaly ýagdaý bolsa maňa aýtgyn diýdim. Dostum jaň edip seniň aýalyň ýene kafeye girip gitdi diýdi. Kafenin salgysyny alyp derrew işimi taşlap kafeye barsam ayalymyň giren kabinasyna girjek bolsam meni göýbermejek boldular. Men kakyp süsüp şol kabinaga girsem otaýda erkek bilen ayalym otyr.
Bir erkekle iyi biçip şady horramlykda. Meni görüp yüzü gyzaryp ikisem alçyrap dur. Aýalyma näçin beýtdiň diýip urjak bolup topulsam, sen gazanyp bilen ok bar gazanyňyň ganjyklaryňa berýäň. Meni oýlaň ok diýip şermendelap ýatyr. Gaýdyp öýüme baraýma, barsaň öldürin diýip şo taýda aýalym bilen uruşyp gaýtdym. Men bu ýagdaýlardan soň nähili güne düşenimi hiç kim bilen ok, diňe özüm bilýän. Ýylyň içinde de yüzüm ýere garaldy. Ar namysym depelendi. Ýöne çagalarym üçin men aýakda durjak. Ýöne çagalarymam aýalyma bermedim. Ber diýip sorabam bilmez. Meniň ejem çagalarıma da seretýär, maşgala da ýetişýär. Olar ýaly aýally boljak bolsak aýalam bolmasyn. Aýalam gerek däl. Çagalaryma eje de gerek däl. Gadyrdan aýallar hiç ýerde ýalňyşmajak boluň. Maşgalaňyzy erkeň awraýyny dökmejek boluň diýip hatyny jemläpdir.